Başlayatma. Başlat koyuverelim. Adınamı, adınamı. Adınamı, bu şovun adınamı. Nime? Adı neme? Show. Adı näme şo başladı. Hormatly mihmanlar, Kuwat Dönmez. Ve Ayda yodım. Kerim. Oğlunlar, sağ olun. Tanrıkan köp çağırışymyzy biziň kabul etdiňiz. Köp sağ ol. Birinji bilen. Emma da sile hormatyňyza sağ olun. Oğlunlar toýdan toýa, tugulma doglangynyň doglangyň, Hudaýa şükür, gülýäli toýlamyzy bezap beren oğlunlar biziň çağırlygymyzy kabul etdiler. Birinji bilen sağ olun aýtdyk. Oğlunlar, biziň gepleşigimizde görünsüňiz. Ady näme şo beletde de otur, TikTok'da da otur. İkinci sanyny, birinji sanyny ýazyp oturýar, ata bilen sizi gözüne tutduk. Da ikinci nemede Kuwat bilen Kerim diýdik öňe. Mana ýada boldy. Inni hormatly mihmanlara düşünürýär. Mihmanlar birinji şerti hereketden bilmek. Ana keşan ýerine telewizordan bir video gidýär. Şonu hereketiň bilen Kerime görkezmeli. Biraz senim şonu biljek bolmaly. Telewizora seretmän, gulaňda naushnik berýär. Liboy bir izwesni adamyň ýa bir haýwan bolup biler, ýa bolmasa bir oýunçy hereketiň bilen bildirmek. Onu birinji şertte başlaýar. Hereketden bil. Adınamı, adınamı. Eşitilenmekden şuma ses. Sesimi. Bolly. Eşitýän. Bırak, görýän. Onu. Kesa. Aydymçy. Tursaňam bolýar bir ýerinde. Arkaýyn turup. Eşigede bilmeýär. Üstü däl. Näzliýär? Nur Muhammed nerede? Wo? Halifa Nur Muhammed Merez. Birinji bildi. Wo şol rapper. Nime aýdan rapper bilmeli. Rapper. Oh. Van Damme kali. Yo. Yo. Çalt-çaltdan okuýar. Şeýle diýip, çal. Reba koya. Hawa çalt okuýar. Salt koya. Hawa. Miravoy mu? Hawa. Miravoy mu? Eminem, Marshall. Yok. Eminem, Marshall çoň adı söýlemedi. Eski dahyky düşmany gataçýar o. Üçüncü video, davay. Ferda Kuwat'ın ýüzüne bolşuna. Näme diýär? Yo, otur. Hello. Bol Kuwat. Şuwara. Ne düşündirdim ki? Şo düşünürüm. Davay. Şonda da. Yo, öwretmek bana. Ya doğru ya. Haýwanyň düşünürsiň o. Hayvan. Sana haýwan ne? Davay. Estemak gönürdüm şol. Näme diýär? Alakadan düşünürsen ne? Hayvan mı? Hayvan. İki tane dişi var. Öngünde. Dişli. Belka mı? Goloyladı belki. Yok gol oyladın. Küçük. Alaka mı? Alaka bolýar. Alaka. Bolly, ýene hamýakdy. Hamýak serediýiňe, iziňe sen. Alaka. Alaka ýene hamýak. Yine bir zalal gayrat. Ha, Bahmet. Ha o. Davay. Ramo. Davay. Mına vara bir hareketinde bilämeli. Davay. Deve vara çağalar raselli. Ama görköz brat. Artist. Artist bey. Hayvan mı adam mı? Adam. Ýende seçik. Namolyagan. Terdin. Namolyagan. Hoca mı? Malade. Hali partisi. Malade bol Hoca. ayır koyur. Şuya tuğulana. Hoca. Ya SMS da Hoca. ya diýan. Birinji şertiň o hereketten bil, şonu keşe aýda özüň dörsünden billi. Ne ýeriňe çaşýan etler. Şuma bil şu zatlar näme söýdäsizini? Diňe siziň aýdymçylyk ýa bolmasa reperlikden başyňyz çykýany bilýär hemmekçi. Dawa şonu improvizasiýa, artistçilikden hemme zatdan başyň çykýany bir mümkinçiligi başarýanyňyzy suwdetjek bolýardy. Bilýär. Indi ýeriňiz çalşmaly bolýar. Onu hormatly adamlar, keşe
ayda özüň öz hereketi bilen bildirmeli. Birinji şertiň ikincisi. Owa. Birinji video. Oo, legenda. Bunu bilýär ha. Bilermi? O. Tak, bir zat ýokmy gorkudman? Yok, hareket. Ferit. 2 sanat. Bir bölük, teppa, gitti. Aldım, ayladım. Neme mi? Karateist. Owa, yönetim. Bir, nomer 1 karatist. Bruce Lee mi? Owa, Bruce Lee. Inni ikinji video diýär. Şey, ikilikli geçki değil mi? Oha, Yo, hayvan. Hayvanı. Onu men näet düşündirýän o. Gowy. Yöne. O kadar da. Biz Nasarok tip bilýärler da mı? Türkmençe näme bolýar? Adam däl. Hayvan. Hayvan, yönüp. Hayvan naraş ol. Dayo hayvan. O. Burnu var ha burnu. Pilliyar. Burnunu şahva, burnunu şahva. Burnunna şahva. Owo, näme hayvan? Neme soň ady? Sigek. Kenguru. Ya. Pisik del. Kese. Kerk. Şeýle daýowlat. Owo. Adyny bilemok gönü. Hasap edip bolýar. Gorkasa bilse. Hata. Begamoda del. Ana meydes. Sondan Meydes. Apatyny bildim diýen adyny aslan Sapatını bilemok. bilse de bolýar atı. Begamot ýaly o. Heýle. Owa. Takly. Bollu hasap. Dört ayakta yürüyor, iki ayakta yürüyen ok. Türkmençesi kerk bolýar. Neme oluyor? Orçada Nasarok Ana. bolýar. Ana Ferit bir aňyrsyn naqa. Nasarok. Nasarok ana şol. Soğumu devam ediyor 3. video. Han göreli näme? Hayvan mı adam mı? Rapper tanıtmaly. Wo, sen anfat tanıdyan mını? Oh. Brat men gün ettim da sen düşünýän da. Men revay diýana rapper. Owo ýöne daşarýur. Daşarıyor. Owo. Karaçy, horajyk rapper. Boyu uzun. Uzun. Owo. Öde hor. Tarararam. Tan Yo, şöyle düşündüm. Häzir soň var. Film mi zadyn adyny bilemok. Häzir soň sıfatyny görkeňde de men tanamok. On Men kendi tane daşarıyor rapperler bilen aram ýok. Bir Eminem billi aram ýok diýenim. Şul oğlan Türkmen ip bilen onu da var. Yok. Fuhan. Sen adyny bilemokmy? Anan bir daşarıyor rapper. Bola iziňe serep bir ana. Tanıyan şu berki uzun horajyk On qara. tane ya ha. Snoop Dogg. Allah. Şunun bilen ýa-mı? Daýa. Sen başkasına at düşündürüyor. Elbet tarapdan näle şu at görýänler ay şonu tanamadatlıkda näme ekeni? Yo, bol. Daşarıyor tawa rapperler. Bir çağa kalk ýanky Eminem'i Bol. dinleýärdik. Meňem tanamaýandan mysal üçin käbir o toýda zatda da bagşylar zatlar gelýär, adyny bilemok da bar sonra. Ya bizim tanımadık olup ber oğlum. Dördüncü video. 4. Ay bu anfat şu. Ne lan fat? Ne yardımda? Sportsman. O. Şun adını tutýan ha. Dodon 7 edek dege bir-birine. Dava. Yo herekedim bilen. Karaçy. Gitti. Top. Togolok. Owo. Futbolist. Futbolist O, ne? futbolist. Owo. Owo. Qara. Qara ýagydymy? Owo. Qara ýagdal. Qara. Nämedi? Futbolistlerden ne var? Ferit. Şun mara şokulun kin. Gelecektim de men ýöne aslında. Men balede diýen komandamda da oýnaýar. Sen gorka hareket. Näde? Bırak gol falan Gol falan ne? Karono var ha, Karono. Ana gol. Karono. Sen gol falan ne diyor? Gol falanı şeyle duruyor. Ronaldo mi? Yo Ronaldo bey diye, o değil. Bu beyler ki şeylini. Algak geliyor, ilk de onu şey diyor ha. Dar olma, edilem okta. Futbolistem tana. Yo, öde futbolist. Tanal ya. Sen Futbolist. tanıyan. Sen tanıyan onu. Bilen soňýarlar. Futbolu gydamok. Burası näme kız ya? Bu denge atlağı diyor. Ne düşündürecek bunu öyle okta. Ma. Pampa diyor ya. Ma. Mbappe mi? Oh, Mbappe. Mbappe. Gol kulon ay bırak kulon dakina ayra. Mbappe. Bir Ronaldo göden giden Owa Messi. şu Messi Ronaldo. Ay, küçük Onun adam bir dostum bilen var ya gidişip görüp nemetdim der o. Inni ikinci şer.
ikinci şertine improvizasyon. Bir de dünya belli kino ya dünya belli multikten bir bölük aliyat. Aslında yemekşim ta 7 yaştan 70 yaşlı bilinýän atlar. Ýöne biz size zadany berýär. Meselem 2 tane geroy var bolsa, biri sen, biri sen bolýan. Onu hormatly adamlar, şowumyzyň ikinji şerti Sesen bil. Karaça 2 tane geroy var. Kapıdan gelýän sen muny kuwat toýa tutjak bolýan. Wapşe mugut tutjak bolýan. 4 santoyu. 4 toy ödüm, birim de. Sene öd, şuma da çel, atan okun pıtgeçen ok. Liboy başını tutup dördün. Mugut. Baryan tırlayan, eyden, pakir tırlayan. Senem asla mugut gitcek ya olmalı. Yürüğün yarılmalı, yok, dine pul. Sene pul alacak bolsundan, senem mugut toya tutacak bolyan. Gitti mi? İmprovizasiya serejyan. Davay ses verýän. Şuna gora ses verýän. Kuwa. Yok dedim. Ağam eýem iki toyun pulunu dövüşdirdin o gidenin o däme mundan. Ha gitme düşmez. Yok dedim sana uf. Men sana näme diýenin? Men sana başga näme diýeyin? Şydamok sana. Gidemok men mugut toya gidemok. Olyala ya. Uli Yok. Mugut toy diýme garnym dok. Ulilikka gidip Hana, Ferit. Göreyim ağam. Ne şu ata babalan var ya. Bağırdı gitti de ben toyma. Bağırdı gitti. Böyle Temin diýen. Kuwa. Men sana haýy edýän gaýra tet bar ýoluň bilen bol, maňa mugut toy diýme. Haýy edýän o, haýy edýän kesam, haýy edýän ben düşünýän ağam, düşünýän. Maňa da düşün o. Ağlap bolan. Yok bollydim. Men berdi, prodat diýen ýene terdim diýen aýdana. Ağam gitcek yerin yok. Men polibom alman Gruppan pulny bir ber ho bolman. Gruppa. Ne fadandan mal ne. Ana şu yaşlar sen birleştirme la toy. Ýöne olur. Opşyk Yok. sanak bolýar-da 4 puan para. Ey seni ara häzir ara. İýemem doýma ýa, düşündiňmi? Erkek bolawam. Toyda bolsaň iýber arkaň. Toyda bolam. Ne dele yo? Näme diýsek meni? Dawa. Şöyle gene. Ha. Tak ettim dağlar idim diýer, son ýaly eder näde seni. Ha. Düşündiňmi men sana bir zat aýdaýyn. Şuna bek belle düşündiňmi? Bolam. Galan ömrüm. Aýtmak ham düşünýän men. Ana, görýärmi? Beýdip skripka çymma. Vallahi bir toy pula ýa maňa çykdana. Bolly. Kaçoy. Toy gowy. Sen maýdan garaşmadym. Gadak kılmadı. Edilmen ýaly bolar, öýtmedim o. Şuma kuwat we hemen alıp çykdy diýen o taýýar diýen öň bolup durmyan soçy bir küçük eder. Ay, hemme ikisi de bolýar. Eşiginem bollar. Göne girkitdiň şuma. Göne enten kiçirak gelýär da bir ulurak zat bolsa gow ýetişýän bir 3 sekund gizagar ýa. Ay unurak bad etdikle. Etdiňmi? Yo, sağ olun ýetler mala de. Sizden çynanam gadak kılo mena ýadam oklardadım. Sen gurlan wagtda da ýadam aslında. Gurlak gelýän näler. Medenet işgärliň ýüregine ýam artistçilik okuýu ba. Ayın artist da o. Emme tam artist bolup gidýär da. Son klipde de bet bolla. Son klipde de. Ýene bamlar. Emme täze Ba. O daş guruna soňlaşyp. Enne şowmadan ikinji şertde gutordy. Gadak kılýsan ýene bir tema tapýasy ýitler. Ayıp tapal. Gırzeler Anastasiya gow ýeri bar. Yo. Onda şowmadan üçüncü şerti näme? Bize size derek şey derdik. Howat hemem. Hemem sowat. Sowat. O da näme sowat diýsene? Sizin ýatda galy. Hem aýdymlaňym tuwalamy gowy diňlen ýa. Ýöne asobynny wyzelatsiýadan aýdymlaňym bar. Şolary biz bize şey derdik diýip öz barýanyny etdik. Üçüncü şertimiz. Size sürpriz bolar. Adam bize şey derdik. Bir daha şey dedi. Başlayasmı? Oğlum ne yapalım? Bularga wettre gaýtam o. Hatta bu mesirgen. Ya. Dinle de görüyorum da. Üzümçü giyip. Onu mu? Ama laf etti.
Eyle bu idem bak. Ecemi bir kaçıyor. Ne kılık kalıyor. Kontrol olma yara. Kalangane, berkebun orang teman. Abade tekşimede. Bu saatler reklama. Reklama vurkatacak. Ne yaptı kuvat? Oturan tuğundan alır. Yo hakikaten gönçün kliv netlek ne basını? İran bağ. Normal kene. Öyle biz bir yerde duruyor aytıp bertek. Bu zabordan ziklap çıkaydayım. Olma öyle. Zabordan zikler. Zabordan ziplaymalı. Hava. Gelsem biraz sen kliğin ettiğinde. Bana ne ama arası. Game over. Nasıl ya? Sen bırak düğü dönmezse de Dur düğümün aytın ya öy. Yazın kanıyor barsamam baram ovaya. Bir görsen şehirli bir görsen kumlu ovaya. Game ovaya canım lova lovaya. Dönmedi bile no. Goli yetin o, goli yetmedikleri üşütmen yüzünden yetin o. İçini kara oy, yüzüğünün darı koy. Diyanı bana boys. ekranı akralı. Bizim bası saklı bırak. Şunu çinişken mi boy? Adamı kadal kitaba yadımda yapın. Çağala oturan teklerimi. Yemenili kanı beri erkekler mekanı hoş geldin Türkmenistan'a. Ne? Adını kadar kitaba yalayıp yaptık koptuk. Evet. Ağladın mı? Tuğra çekken. Evet. Bir daha şey derdik. Bir daha şey derdi. Benim şeylerdim bilen o zaman. Yetişmedi. Bulva kliğine düğü dönmezse de. Ben küçük şatlanska attap ettik de. Ütlere mi öpestin mi? No. Hem ben atlarım. Maalesef. Şun için mara seride o barkulmuz gitti o erkek yarışı kliği etmek için ne? Goğunu yarar deyip ümit ettik. Yani mala destekeyim sen var ha. Fatih Zahmet seyir oğlan şu. Hava. Ben daşından hayranım halen şunlara. Şu var. Sen bir mi? Rahmet bu çek ya onu hediye. Ne oraya da o. Yok. Ben bir mi kırmızı yüreğim ya öyle o yok. Ata diye. Dine bana de ya. Oğlun seyret. Ata olsa yanında var ha. Bir zat gelip gün izleydi dayan. Şu şovum şun yani. Ata davay o ne delin bu ne delin. Davay bolup gidiyor. Bäste öýüňe gelýär da daňdan ýörsýön kay. Daňdan. Aycana. Ýörsýön kay. Aycana mala bir mi dursa yüreğim ya öyle yani. Elin usurdu. Yatanda Lakatsın. Yatanda dikkatyan mı ya o videoda akar ayağın şey dip durmuyor. Yatamda da diýerler o şuna diýdiler o birde gurulap ýatýardyň diýe. Ya Omar yan bassaş bolmaly ýöne bäsleş bolmaly. Bäsleş. Ifat şol maksat. Sağ olun gelene de bir Taňra alkatyn. Sağ olun. Ýene gelerdim sınanam. No. Ýöne gurum dostlugy da ýersek bir zatlar tap gidýärse. Son klip Arnemet şu. Indiski. Yarar. Yarar bey. O da mas, o da şulololorlan işleşmek. lezzet. Ansat. Yine bağımma arkasına oturan sağ ol bağım sana da. Bama kamma. Saksodan var. Sana da ay Sağ olun. yekler burada. Yasin. Sağ ol. Sana arkasına iş. Esasiye zahmet diye neme. Şu an biz sahnan ekranın önünde de. Ava. Bize de bazı zahmet Aa. hareket Aa. etmeliğini az adamın çekken yüklerine yani. Onu hormatly adamlar bizim gepleşimiz soňlanıp barýar. Ava. Gönlüňizden yaran bolsa äder platformalarda goýar. Kimi çağırmaly, kimi görürsüňiz ýa ýazyp bilersiňiz ýokman. Soğun adı ne? Adi näme? Adi näme?